Hepdäniň jemi gepleşigimizde başlaýarys. Şu hepde de Covid-19 pandemiýasy zerarly daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň ýene bir tapgyry ýurda getirildi. 17-nji martda Türkmenistana Täjikistanyň 175 adamyň gelenligi ma'lum boldy. Olar resmi düzgüne görä karantina ýerleştirildi. Koronawirusa garşy çäre görýän türkmen häkimetleri ýurtda bu keseliň bardygyny heniden boyun alman gelýärler. Kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinläli. Türkmenistana da sarı yurtlarda galan Türkmen raýatlarynyň nowatdaky tapgyr getirilip, olary ýurdun Türkmen awatdaky itaty karantin zorlugyna ýerleşdirildi. Aşgabatda ýaşy 60-dan geçen raýatlara ýurdun özünde resmi taýdan hasaba alynmadyk Xitay vaksinasy tanjym edilýär. Bu ağırlykda Türkmenistanyň Saglyk Ministrliginiň sosial ağırlygy saklamak we ýüz maskalaryny dakynmak baradaky duýdurşyna garamazdan Nowruz bayramynyň öňü sirasynda bu talaplar berja edilmezden Türkmen telewizionyasy üçin bayramçylyk reportajlary düşürilýär. Türkmen häkimetleri ýurtda ölüm howply Covid-19 ýokunjunyň ýeke ýagdaýyny henüz hem hasaba almadylar. 17-nji martda Täjikistandan Türkmenistana ýörüýte gurnulan uçur bilen 175 türkmen raýaty getirildi we olar şol wagtyň özünde 3 hepde möhlet bilen Türkmen awatdaky karantin zorlugyna ýerleşdirildi. Adatlyň Tebitdäki saglyk pudugundaky çeşmesiniň maglumatyna görä getirilen raýatlaryň arasynda durly ýaşdaky adamlar, şol sandy studentler, çağaly eneler hem bar. Adatlyň yerli habarçysy bilen söhbetdeş bolan çeşmäniň sözlerine görä uçur biletleri daşary ýurtlardan getirilen raýatlaryň öz hasabyna satyn aldyryldy. Resmiler ilki Täjikistandan itirilmeli raýatlaryň hosarlaryna Türkmen awadyň aeroportunyň kassalarynda öz hasaplaryny bilet satyn aldyrdylar. Olar uçury minmeli raýatlaryň adyna elektron petek hökmünde hasaba alyndy. Häzir daşary ýurtlardan ýene raýatlaryň getirilmegine garaşylýar. Olar hem biletleriň pullaryny özleri tölemeli bolarlar diýip howpsuzlyk aladylar sebäpli atdyrmasyzlyk şertinde tökbetdeş bolan çeşme bellidi. Adatlyň ozalda habar berýärler Türkmen häkimetleri daşary ýurtlardan raýatlaryny ýygyna getirmek planlarynyň çäginde Türkmen awatdaky karantin zorluklarynyň gerimine giňeldipdi. Bu ağırlykda Türkmenistanda ýylatyň Covid-19 keseline garşy vaksinasiýasy dowam etdirilýär. Any paýtagtyň yerli poliklinikasyndan jaň etdiler we koronawirusa garşy vaksina tanjymy üçin aprelde ýazga durmagy teklip etdiler. Any kaýsy vaksinanyň uruljakdygyny soranymda saglyk resmiýeti ilk jogap bermekden ýüze wursa-da soňra Xitay vaksinasynyň tanjym ediljekdigini ma'lum etdi diýip 60 ýaşlarynyň ortasyndaky pensionerlaryň biri 19-njy martda Aşgabatdaky habarçymyza gurrun berdi. Ýatlatsak ýanwarda Türkmenistan bir wada 2 tane Rus vaksinasyny resmi hasaba aldy. Şeýle de bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan maslahat berilýän beýleki daşary ýurt vaksinalaryny we dermanlaryny öwrenmek hem hasaba almak planlaryny eglan etdi. Emma Türkmen häkimetleri ýurda martyň başynda gelendigi belli bolan Xitay vaksinalaryny resmi hasaba alandygyny we ulanýandygyny ma'lum etmedi. Habarçymyz häzir paýtagtyň beýleki saglyk nokatlarynda hem esasan ýaşy 60-dan geçen raýatlara vaksina tanjymlarynyň urulýandygyny belleýär. Onuň sözlerine görä vaksinasiýa ara 20 gün salanyp 2 tapgyrda alınıp barilýär. Şeýle de tanjymyň öň ýany raýatyň gan basysy we öýküniniň gowrumy öwrenilýär. Türkmenistan koronawirusyň tutuş dünýäde pandemiýa edilip eglan edilmeginden bäri bir il çemeti wagtyň geçendigini, şeýle de ýurdun içinden bu ýokunja ýolugýanlar we ondan helak bolýanlar barada syzyp çykan maglumatlara garamazdan häzirki güne çelini Covid-19-yň ýeke ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almady. Şol bir wagtda Türkmen häkimetleri ýokunç keselleriň öňüni almak diýen düşündürüş bilen ýurtda durly çäklendirmeleri, maska rejimini girizdi. Saglyk saklaýyş we derman senaty ministrligi hem raýatlaryň sosial ağırlygy saklamagy we goruk maskalaryny dakynmagy barada duýduruş çap etdi. Emma ölüm howply virusyň ýaýramagynyň öňüni almak üçin giridilen bu talaplaryň döwlet mediýasy üçin düşürilýän propaganda ähengli reportajlaryny öz içine almaýanyna çalym edýär. Adatlyň mardaky habarçylarynyň berýän maglumatyna görä bu günler 21-nji martda bellenilýän Nowruz bayramyna gabatlanyp hiç ýyly öňüni alys çäherleri berja edilmezden raýatlar sultany büdjet işgärleri telereportajlarda video düşmäge mejbur edilýär. Mariniň Owuthan etrawynyň çölünde Nowruz bayramynda telewizionyada görkezmek üçin ýasama bayramçylygy gurnadylar. Muňa ýol ötün Türkmen gala, Murgap, Owuthan etraplaryndan ýüze golaý adam, sultanda folklor toparlary, çağalar we büdjet işgärleri mejbur gatnaşdyryldy.
ýetirildi. Çölüň içinde ir saat 8-den ikindin saat 18-e çelini ayak üstünde durduk. Bular ýaly wakalarda adatça bolşýaly ne iýmit bilen üpçün edildi, ne de zerur hajatlar üçin mümkinçilikler ýola goýuldy. Göz üçin gadan ataran boldular, emma hatda çağalara hem dadymlyk hissat bermediler dip eferde adynyň asyr diýilip üýtgedilip tutulmagyny soran bu çäre mejburi gatnaşdyrylanlaryň biri 18-nji martda habarçymyza gurrun berdi. Asyr çäre gitmekde nizi urýanlary edarlarynda düşündürüş ýazdyrylýandygyny, şeýle-de iş ýerinden gowmak bilen haýbat atylýandygyny belledi. Ol çäranyň dowamynda adamlaryň arasynda sosial arlygyň berjä edilmändigini, şeýle-de hiç kimden gorug maskytyny dakynmak barada talap edilmändigini sözüne oşdy. Ýogsa mundan ozalky maglumatlarymyzda polisiýanyň köçelerinde maskasyz adamlary saklap, olara jerime töletdirýändigi bellenipdi. Türkmenistan özünde hiç bir koronavirus ýokuşmasyny resmi taýdan hasaba almady. Emma tazyp çykýan maglumatlar soňky bir ýylda ýurtda ölüm hadisalarynyň adaty ýyllardakydan has görülendigini, hastahanalarda ýogulanlaryň jesetleriniň plastik haltalarda açmasyzlyk şerti bilen berilen halatlarynyň az däldigini görkezýär. Galy bersede prezident Gurbanuly Berdimuhammedow fevralyň aýagynda eden çykyşynda hiç ýyly goşmaçy jikmejik maglumatlary bermezden COVID-19-yň Türkmenistanyň halkyna hem garaşylmadyk örençil sırrymly ýagdaýlary ýüze çykarandygyny boyun alypdy. Azatlyk radiosu Instagramda. Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Azatlyk radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýygyrlap bilersiňiz. Azatlyk radiosyny Instagram sosial ulgamynda gözleg bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Türkmenistanyň prezidenti 18-nji martda ýurdun harby we kanun gowragy güýçlerine degişli hojalyklary baryp gördi. Gurbanguly Berdimuhammedowyň bu sapary Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde etkerleriň soňky döwürde azy güpçünçiliginiň ozalkysyndan has yaramazlaşanlygy baradaky habarlaryň ýygyanyna gabat geldi. Etkerleriň aşlygy barada azatlygyň ýurt içindäki habarçylary we gararsyz media serişdeleri maglumat ýaýratdy. Gelin bu arada kärdeşim Ýowşan Anna Urbanyň maglumatlaryny dinläli. Türkmenistan'ın prezidenti 18 Mart'ta Köpetdağ'ın eteğine harby ve hukuk goraýjy edarlary degişli kömekçi hojalyklarda alınıp barlayan işler bilen tanışdy. Bu tanışlyk adatlygyň goşunnaky aşlyk we korrupsiýa barada 10 Mart'ta çap eden habarynyň bir hepde soňundan geçirildi. Emma TDH-nyň habaryna harby ölümlerde emele gelen agyr ýagdaý barada hiç bir söz aýdylmaýar. Adatlygyň habarçylary goşunna dowam edýän aşlyk, korrupsiýa we zorlukly wakalar barada ýygyderli habar berýärler. Türkmen häkimetleri söz çykan maglumatlary açyk reaksiýada düşündürüş bermän, adatça ýagdaýy ýumurlamak üçin prezidentiň ol ýa-da beýleki harby bölmeden sapary, ol ýerde gurulan döwrewap aşgany we eskerleriň ýyly çörek iýmek mümkinçilikleri barada habar berýär. Harbylaryň Köpetdağ'ın eteğindäki kömekçi hojalyklaryna edilen sapar barada taýýarlanan telereportajda hem azatlygyň esker aşlygy barada çap eden soňky maglumatlaryny gaýtaklaýyn ýalana çykarmak synanşygy duýulýar. Azatlygyň habarçylarynyň goşunnaky ýagdaý barada beren soňky maglumaty mundan öň şertleri beýleki bölümlere garanyny ganimat hasaplanan harby bölümlerdäki ýagdaýyň hem agyrdygyny tasdikleýär. Mysal üçin Aktepe'de yerleşen falanca bir we bilmeýände yerleşen falanca iki atly gizlin harby bölümlerde de eskerler sözüň dolmansyny aşlyk çekýär diýip ýagdaýy gowulýan çeşme adatlygyň habarçysyna aýtdy. Bu harby bölümleriň ikisi de ahal tebitinde prezident köşkünden we Goranmak ministrliginiň binasyndan uzak bolmadyk aralykda yerleşýär. Anandar çeşmäniň tasdiklamagyna görä eskerleriň iýmiti diňe şugullanýar. Käşir we ýarym atylan çorbadan barat. Başga naharlar seýrek bolýar. Şeýle-de eskerlere sabun we diş ýuwmak üçin pasta berilmeýär. Olaryň içki şykleri köne diýip adatlygyň habarçylary goşunny ogullary gulluk edýän enatalara salgylanyp habar berýär. Adatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan 55 ýaşly synçy esker aşlygynyň öňräkden bäri açyk sırdygyny,
Ýöne pandemiýadan olal goşuny, esker ogullary we öz gözipesini bir kanun gazanç üçin ulanmaga barhaken ýykyn edýän serkerdeleri gönüm ansyny esasan enatalaryň eklendigini aýtdy. Bu aýdylýany azatlygyň öňkü ýyllarda esker aşlyk barada çap eden habarlary hem tasdik edýär. Türkmenistanyň Gorunmak ministrligi bu maglumatlary hiç wagt inkar etmedi. Yurtda ýokdyg aýdylýan COVID-19 çäklendirmeleriniň güýçlenmegi ýyl boýy esker ogullara ady gönümlerini, olaryň serkerdelerine sowgat taşıyan enatalaryň ýoluny ýapdy we goşunna kaşlyk soňky aýlarda öňkü ýyllarda görülmedik derejesine baryp ýetdi diýip Aşgabatly synçy sözüniň üstüni ýetirdi. Berdimuhammedow geçen ýylyň iýun aýyna öňkü prezident Sapar Murat Niýazowyň türkmen goşunyna syna geden tejribelerine dolanyp harby gullukçylary we ýaşlary gök bakçy önümlerini öňdürmekde peýdalanmak planyny eglan edenne hem esker aşlygy dowam edýärdi. Onun harbylary gök önüm ýetişdirmekde, mürebbä gaýnatmakda ulanmak plany geçen ýylyň ýanwaryndan güýçlenen ýeralma bolçulugyny döretmek talaplary bilen utgaşdy. Şu aralykda howanyň ilkim aýlap soň aşy soğumagy netijesinde ekilen kartoşka tohumlary zaýalandy. Ýergullan meýweli baglaryň berje katylyny ulydan ýetdi. Emma prezidentiň saparyny harblaryň kömekçi hojalyklaryna ekilen ekinlere şol sanyny meýweli baglara aşy soğuk howanyň nähili täsir ýetirenligi aýdylmaýar. Türkmenistanda internete girmek mümkinçilikleri şu hepde hatam gowşady. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, VPN ulanmakdaky problemalar soňky bir hepdäniň dowamında hatam güýçlendi. Bu arada okuwçylarymyz hem habar berdi. VPN hyzmatlary hem paýtagtda hem de welaýetlerde işlemedi ýa-da gaty haýaly işledi. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, VPN ulanmakdaky problemalar soňky bir hepdäniň dowamında güýçlenipdir. Azatlyň okuwçylary hem VPN arkaly tahypalarymyza girmegiň kynçylyklary barada habar berýärler. VPN hyzmatlary paýtagtda we welaýetlerde işlemeýär ýa-da gaty haýaly işleýär. Marada internet ulanjylaryň köpüsi sosial ulgamlar we messengerler arkaly habarlaşmak mümkinçiligini ýitiripdir. Azatlyň habarçylary WeChat, Telegram, Instagram, Odnoklassniki, TikTok, YouTube ýaly köp çeşme VPN bolmasa girip bolmaýanlygyny belliýärler. Ýurtda internetiň tizliginiň gowşaklygyna we ýokary bahasyna garamazdan jaňlar tekstler bilen bir hatarda video hem ses ýazgylary arkaly habar alışmak ulanjylaryň arasynda gitdigiçe meşhur bolýar. Häkimetler internet bilen bagly bökdünçlükleriň sebäbini düşündirmeýärler. Ýurdun ýeketek internet üçünçüsiniň döwlet ýetirindäki Türkmen Telekom kompaniýasynyň wekilleri ilatyň internete girmek bilen baglanşykly ýüze çykýan kynçylyklar barada resmi düşündiriş bermeýärler. Azatlyň habarçylary hususan da marda ulanjylaryň en çemesiniň yerli operatorlar tarapyndan hödürlenýän täze internet aragatnaşyk hyzmatlaryna şol sanda has ýokary tizligi wada berip hödürlenýän täze görnüşine geçenden soň internetiň hiliniň esli yaramazlaşanlygyny belliýärler. VPN-ning petiklenmeginden başga da Altınasır mobil operatorynyň mardaky ofislerinde nowatlar peýda boldy. İnternet hyzmatlarynyň düýüp götür erwetleşmeginiň fonunda onlar çadym täze telefon sim kartalaryny satyn almak üçin nowata durýarlar. Şol bir wagtyň özünde de sim kartalar satuwda ýok. Azatlyň yerli habarçysy Altınasır mobil operatorynyň mardaky ofisiniň işärine salgylanyp, bu ýerde sim kartalaryň bir aý golay wagt bäri satuwda ýokdugyny habar berdi. Azatlyk Altınasyryň wekillerinden resmi taýdan düşündiriş alyp bilmedi. Bu aralykda nowatda duran abonentler telefon belgileriniň beýleki abonentlere gaýtadan satylanlygyny habar berýärler. Oğuzhan etrafında çölde mal bakýaryn aragatnaşyk bolmady. Yarawsuz ejemiň ýagdaýyny bilmek üçin öýejaň etjek boldum. 8 kilometr uzaklykda ýerleşýän başga bir goşa piýada baryp çopandan maňa telefondan jaň etmäge ruhsat soradym. Jaňyma jogap beren aýalym meniň telefon nomerimden nätanyş bir adamyň jogap berýänligini aýtdy. Men detsine bärik geldim we nomerimiň başga abonenta berilenligini bilip kaldym diýip azatlygyň söhbetdeşi gurrun berdi. Ýurdun beýleki sebäpleriniň ilaty hem internet hyzmatlarynyň we mobil telefon aragatnaşygynyň hiliniň pesligi sebäpli dürli meseleler bilen ýüz-ýüz bolýarlar. Owa ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, daşary ýurtlardaky garandaşlary ýa-da dostlary bilen telefon ýa-da internetde messengerler üstü bilen görleşmek üçin köpler internetiň tizligi bir näme ýokary bolan şäherlere gitmäge mejbur bolýarlar. Bu aralykda Türkmen News neşride Türkmenistanda VPN hyzmatlarynyň petiklenmeginiň güýçlenenligini habar berdi. Neşir
gussuluk gulluklarının VPN serverlerinin işini bökdeýänligini ýazýar. Soňky döwürde VPN hyzmatlary Türkmenistanda ulanlyp başlanandan soň gaty çalt bir günüň dowamında petiklenýär. Bu awtomatizirlenen bir sistema meňzeýär diýip Türkmen News ýurtda petiklenen saytlaryň sanawynyň hem artanlygyny we oňa Zoom video konferensiýa hyzmatynyň hem PayPal töle ulgamynyň goşulanlygyny belliýär. Türkmenistanda VPN ýygyderli petiklenýär. Mundan öň ony tutuşlugyna petiklemekden başga da VPN-den peýdalanyp aýratdyň ulanjylary anyklamak we ýydarlamak bilen bagly ýagdaýlar ýygy-ýygydan ýüze çykypdy. Alternativ Türkmenistanda Yeketek mobil operator bolup, Türkmen Telekom kompaniýasy bolsa ýurtdaky Yeketek internet üpçünçüsüdür. Mundan ozal adatlyň çeşmeleri internet bilen üpçün edici Türkmen Telekomyň tekniki bazasyny güýçlendirýänligini, şol sanda internete gözegçiligi güýçlendirmek üçin täze enjamlary ulanýanlygyny birnäçe ýerde habar berdi. Türkmenistanda internet döwlet tarapyndan bir gözegçilik astynda saklanýar. Ýurtda köp sanly daşary ýurt habar beriş serişdelerine şol sanda adatlyk radiosynyň saytlaryna hem sosial ulgamlara girmäge mümkinçilik ýok. Petiklenen saytlara girmek üçin ýylat VPN serverlerini ulanmagy mejbur bolýar. Türkmen News neşriniň Progress saytyna salgylanyp beren maglumatyna görä, 2020-nji ýylda Türkmenistanda raýatlaryň 26% internetden peýdalanypdyr. Dünýä derejesinde ortaça görkezici 59% barabar. Munyň sebebi diňe bir petiklenmeler bilen çäklenmän eýtem yerli ýaşaýjylaryň köpüsiniň enjam satyn alyp internet üçin töleg edip bilmeýänligi bilen baglanşykly diýip neşr berýär we durnuksuz internet sebäpli Türkmenistanyň ykdysadyýetyniň ýylda $120 million ýetirýänligini ýazýar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Türkmenistanda Nowruz bayramyna taýýarlyk görülýär. 21-22 martda ýurtda bellenýän Milli Bahar bayramynda telewizionda görkeziljek dawralar üçin hadatda aksiýaly köpçülik çäreleri gurnalýar. Olara büdjet işgärleri we mekdep okuwçylary mezur gatnaşdyrylýar. Köpçülik çärelerinde sosial aralygy saklamak we maska giymek ýaly ketel ýaýramagynyň öňüni almagy niýetlenen düzgünler berja edilmeýär. Kärdeşim Maksat Ataýewiň maglumatlaryny dinläli. Adatlyk radiosynyň habarçysy şeýle çäreleriň biriniň Mar welaýatynyň Ogulhan etrawyna geçirilendigini habar berýär. Bu çäre ýoly tön Türkmengala, Murgap we Ogulhan etraplarynyň büdjet işgärleri çekildi. Geçen ýyllarda bolşaýaly Nowruz bayramyna telewizionyda görkezmek üçin ýatama bayramçylyk suraty düşürildi diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Çäre etrawyň bir çolo çöllük ýerine geçirildi. Mektep okuwçylarynyň we edary işgärleriniň gatnaşan çäresine folklor toporlary çykyş etdi. Büdjet işgärleri tomoşaçy boldy. Habarçynyň maglumatlaryna görä çäre gatnaşanlaryň ählisi diýen ýaly milli eşik geýmeledildi. Büdjet işgärleri ýer sagat 8-den öýlen sagat 6-çynly telewizionyda görkezmek üçin gurnalan çärede boldy. Büdjet işgärleri hem işe bolşaýaly bu çäre mejbur gatnaşdyryldy diýip bir işgär gurrun berdi. Olak gün aýagy üstünde bolmaly boldyk. Bize gün ortan sagat 12-çynly syomkanyň guturjakdygy aýdylypdy. Biz ýanymyzda ne içmäge, suw ne de iýmäge çörek aldyk diýip bir çäre gatnaşyjy gurrun berdi. Ol ýerden gaçyp gaýtdan adaşmakdan başga çäre ýok diýip ol çäräniň çolo ýerde geçirilendigini sözüne goşdy. Türkmenistanyň köpçülik çärelerini büdjet işgärlerini çekmek däp boldy. Ogulhan etrawyna gurnalan çärede çağılar, gaty kösenler diýip beýleki bir çäre gatnaşyjy gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä çäre gatnaşmaly edaralary vilayet häkimligi saýlaýar. Saýlanan edaralar ýörüýte sanaw düzüp işgärlerini mejburi ýagdaýda çäre uradýar. Çäre gitmekden boyun gaçyrýan adamlary işden gowmak haýbat atylýar. Habarçy Ogulhan etrawyna gurnalan Nowruz çäresine garaýlaryň gurulanyny, ol ýerde dürli milli tagamlaryň bişirilendigini, ýöne olaryň çäre gatnaşyjylary şol zany çağılary hödürlenmänligini habar berdi. Gal bersede bu çäre häkimligiň buýrugy bilen diňe bir günnäl birnäçe gün dowam etdirilýär. Bu çärelerde aralygy saklamak we maska giýmek düzgünleri berjaý edilmeýär diýip bir büdjet işgäri habarçy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Bu aralykda Lewap welaýatyna da şuňa meňzeş çäreler ýaýwanlanýar. Lewapda bayramçylygyň batawatyna görülýän taýýarlyklar büdjet işgärlerinden we beýleklerden pul ýygnalmagyny hem de welaýatyň uly magistral ýollarynyň kenarlaryna
Ağaç nahallaryny oturtmak şäherlerini görülýän taýýarlyklary öz içine alýar. 20 mart günü welaýatyň uly magistrallarynyň kenarlaryna müňlerçe diýip bag ekmek üçin taýýarlyk görülýär diýip bir lewap ýaşaýjy Sadatdyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä häkimetler lewabyň ähli edaralarynyň işgärlerinden şol sanly telekeçilerden olaryň aýlyk girdijileriniň esasyna 100-300 manat aralygynda pul ýygnady. Şeýle-de Fara we etrawynyň 6-njy klassdan ýokary mektep okuwçylaryna agaç nahallaryny getirmek tapşyryldy. Farabda 6-njy klassdan ýokary ähli mektep okuwçylaryny 10 sany bag nahalyny getirmek tapşyryldy diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Habarçy welaýatyň magistral ýollarynyň kenarlaryna geçiriljek bag oturtmak şäherleriniň telewizion üçin suraty düşürilmegine garaşly ýanyny habar berýär. Galy berse-de agaç ekmek şäherlerine taýýarlyk işleriniň çägine welaýatda ençeme hususy tehnikalar we döwlet ýeçiligine suw daşaýjy maşinlar mejburi işe çekilýär. Her ýyly millionlarça bag nahaly ekilse-de Türkmenistana täze tokoýlar göze iýilmeýär. Öňkü bar bolan tokoýlar hem göwrümi gitdigi çekişelýär. 30 ýyl bäri ekildi diýilýän baglar hakykat bolan Sputnikdan seredlerini Türkmenistan ýaşyl reňkde görnördi diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmen medeniýet her ýyl Nowruz bayramçylygyna ýurtda millionlarça diýip agaç nahallarynyň oturdylýanyny habar berýär. Bu aralykda paýtagat Aşgabatda da mektep mugallimleri Nowruz şäheresine gatnaşmaga mejbur edilýär. Azatlyga gelip goşan bir videoda milli libaslarda awtobusa minýän aýarlary görmek bolýar. Habarçy olaryň Nowruz şäherelerine ekidilýänligini habar berdi. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Türkmenistandan daşary ýurtlara puly bermek meselesi ýurt raýatlarynyň duçary bolýan iň agyr kynçylyklarynyň biri bolmagynda galýar. Amerikan dolarlarynda Western Union arkaly uğradylýan puluň möçberi soňky aýlarda ýyzly azaldyldy. Bu ýagdaý barada resmi düşündürüş bermeýän türkmen häkimetleri indi ýyllar üçin resmi kursdan pul çalyşmak boýunça bu mümkinçilik hem doly ýatyrmagy planlaşdyrýar diýip çeşmelerimiz şu hepde habar berdi. Bu ýagdaý barada kardeşim Merdan Sariýew gurrun berer. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň manadyň resmi kursu boýunça konvertasiýa amallaryny gözegçilik güýçlendirmegi tapşyranyndan soňra türkmen häkimetleri daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistanyň studentleri pul uğratmakdaky onsuz hem çäkli mümkinçilikleri indi doglulygyny toktatmagy meýilleşdirýärler. Häzir Merkezi Bankda ýurdun daşynda bilim alýan studentlere konvertasiýa arkaly pul uğratmak mümkinçiliklerini dogly besetmek barada çynnaky gurrun edilýär. Häzirlikçe anyk karary gelinmedi. Ýöne uly ähtimallyk bilen munyň gelecek aýdan başlap güýje girmegi mümkin diýip Merkezi Bankyň jogapkar işgärleriniň biri anonimlik şertinde 18 martda Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Bellemeli ýeri bu maglumat mundan bir hepde ozal prezident Berdimuhammedowyň ykdysady meseleleri boýunça geçiren iş maslahatynyň dowamında mana terişleriniň resmi hümmeti boýunça daşary ýurt puluny çalsynda kadrlaşdyrjy namalaryň berja edilişini gözegçiligiň ýoly goýulmagyny tapşyrmagynyň ýanyna gabat geldi. 11 martda geçirilen maslahatda bu barada Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Çara Amanowa degisli görkezme berilmeginden daşgary göz öňünde tutulýan şäherler barada aýdynlaşdyrjy hiç ýyly maglumat berilmedi. Azatlyk radiosynyň dowamly finansiklaryna garamazdan gurrun edilýän nowatdaky çäklendiriji düzgünler barada Türkmenistanyň Merkezi Bankyndan we beýleki degisli banklaryndan hem hiç ýyly kommentariýa almak başartmady. Türkmenistandaky Western Union pul geçirmelerini amala asyrýan ýerli nokatlary bilen habarlaşylanda, olar soňky gözüňde tutulýan özgertmeler barada habarsyzlyklaryny, islendik täze düzgün barada özlerine post factum, ýagny degisli karar kabul edilenden soňra mälim edilýändigini bellediler. Şol bir wagtda şu hepdeniň başynda daşary ýurtdaky student gyzyny pul uğratmak üçin Aşgabatdaky Halk Bankyna baran enatalaryň biriniň Azatlyga beren maglumatyna görä, bank resmisi özara gurrundeşlikde şu ay konvertasiýa arkaly pul geçirmeli
ýönteminden soňky ýyzyk amal edilýän bolmagynyň mümkindigini duýdurypdyr. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda valyutanyň ýurdun daşyna, hususan da studentlere iwerilmegine tapgyrlaýan çäklendirme girdildi. Soňky ýyzyk ýanwaryň aýagynda Western Union tiz geçirim hyzmaty arkaly iwerilen turistläniň möçberi $200 $50 düşürildi. Daşary ýurt ýokary hujaýlarynda bilim alýan türkmenistanlylar köplenç özlerini Türkmenistandaky hosarlarynyň uğraýan mali turistlerini garaşlyk alýan mahaly daşary ýurt geçirimleriniň çäklendirilmegi olara gosmaça agram saldy. Mundan başga prezidentlerine pul uğratjak bolýan ene atalaryň türkmen banklarynda dowamy täzelenýän bürokratik çäklendirmeler bilen hem %100 bolýandyklaryny talýar. Galy berse Türkmen häkimetleriniň pul geçirmeleri bilen bagly giriden dowamy çäklendirmeleri ýurdun daşyndaky türkmenleriň, şoltanda studentleriň hem muňa nägilelik bildirip protest çägrilerini geçirmegine sebäp boldy. Mundan başga Türkmenistanyň öz içinde de ene atalar çağalaryny pul uğratmakda bar bolan kynçylyklara şikayet bildirip häkimetlere nägileliklerini açyk bildirip başladylar. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi alys çalyş bahasyny 2015-nji ýylyň ýanwaryndan bäri 3,5 manatlygynda saklaýar. Ýurtda emele gelen valyutanyň gara bazarynda onuň bahasy resmi kursdan 8-9 esse töweregi ýokarydyr. Türkmenistanda häkimetler oglanlary sünnet ettirmek üçin diňe döwlet saglyk edaralaryna ýüzlenmek talabyny güýçlendirdiler. Bu arada şu hepde habar beren habarçylarymyz muny bahar aýlarynda sünnet ettirmek mewsüminiň gelmegi bilen baglaşdyrýarlar. Bu ýagdaýyň jekmejeklerini kärdeşim Maksat Ataýewden dinläli. Farapda sünnetdiňe saglyk edaralaryna amal edilmeli. Bahar aýlarynyň gelmegi bilen Lewap vilayatynyň Farap etrawyna erkek çağalary sünnet ettirmek mewsümi badaldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Onuň maglumatlaryna görä etrap häkimetleri çağalaryň diňe döwlet saglyk edaralaryna sünnet ettirilmegini talap edýär. Bu talabyň fonunda habarçynyň tasdiklamagyna görä etrap hastahanasynyň hirurgiýa bölümine sünnet üçin lukmanlar ýenatalardan para soraýar we bu ýagdaý ýenatalardan nägilelik döredýär. Habarçy sünnet üçin hastahananyň ýenatalardan saglyk kepilnamasyny hem de razyçylyk hatyny talap edýänligini habar berdi. Habarçy sünnet üçin şol sanda munyň üçin zerur bolan resmi namalar üçin ýenatalaryň 300 manat çykdyjy etmeli bolýanyny aýtdy. Resminama taýýarlamak islemeýän adamlar 1000 manat hirurgyň jübesine salmaly diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda häkimetler tebipleriň çağalary öýlerde sünnet etmegini gadagan edýär. Hukuk goraýjy işgärler çağalaryň öýlerde sünnet edilmezligi barada tebiplerden dilhat aldylar diýip Faraply ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda erkek çağalaryň sünnet edilmegi dini däp desturlary esasyna amala aşyrylýar we kanunçylyk tarapyndan düzgünleşdirilmeýär. Ýurtda bolşýaly sünnet möhümine häkimet wekilleri çağalaryň halk tebipleri tarapyndan öýlerde sünnet edilmezligi barada düşündürüş işlerini geçýärler. Odalky ýyllaryň tejribelerini häkimetler çağalary öýlerde sünnet edýän tebiplere 3000 manat möçberine jerime salynjakdygy barada duýduruş berdi. Egerde bu hadise ikinji gezek gaýtalansa onu tebipleriň tutsak ediljekdigi duýduruldy. 2018-nji ýylyň martyna Daşowut vilayatynyň Aktepe etrawyna çağalary öz öýüne sünnet edýän pensiýadaky bir lukman howpsuzlyk guruluklary tarapyndan saklandy. Türkmen maşgalalaryna erkek çağalaryň sünnet ettirilmegi dabaraly ýagdaýda ýürüýte çäre bilen bellenilýär. Erkek çağalaryň sünnet ettirilmegi dünýäde esasan musulman ýurtlarda hem de ýewreýleriň arasynda giň ýaýrandyr. Barlyklary görä dini sebäplerden daşgary saglyk we medeni sebäpleriň esasyna erkekleriň sünnetlenýän ýurtlary hem bar. Barlyklary görä musulman ýurtlarynyň ençemesinde şol sany Türkmenistana erkekleriň towsan götürümden hem köpüsi sünnet etdirýär. worldpopulationreview.com saýtynyň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň goňşusy Awganystany we Merkezi Aziýa ýurdu bolan Täjikistanyň erkekleri sünnetlemegiň derejesi 99 götürme barabardyr. Özbegistan we Türkmenistan ýaly beýleki käbir musulman ýurtlaryna bolsa bu san 90 götürümden ýokarydyr. Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň jeme gepleşigimiziň nowatdaky sanyny geçirip gotarýarys. Ýene-de eferde duşuşýançak hoş sag bolun.